Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 9 iyun 2024 ýyl. Şuň bütün Ýewropa Birleşiginiň ähli döwletlerini, Ýewropa parlamentini saýlawlar geçirildi. Şol sanly meniň ýaşap oturan döwletim Şwediýada da saýlawlar geçdi. Indi şu saýlawlara Şwediýanyň öz içinden 16 sany partiýa we birleşmeler ýa aýdaly şular ýaly siyasi hareketler Ýewropa parlamentini öz arasyndan çykaran kandidatlar hödürleýärler. Belli resmi partiýalar bar, o parlamento ozallyň Şwediýanyň içine gatnaşyp beren. Ýöne şoňdan daşyndan ýene de täze dören partiýalar bar ýa hareketler bar. Olaram ine şuň kun saýlawa goşulýarlar ýa öz kandidatlaryny hödürleýärler. Olar geçer, geçmez, gep onna däl, olar özüniň bardygyny ine ila aýan edýärler, ne bizim saýlawlara gatnaşýar diýip. Eger bu saýlawda ýeňişe mandat kazanmasalar, diýmek, inniki içerki saýlawlarda olaryň ýankyp içerki parlamentde, Şwediýanyň öz içerki parlamentinde belki deputatlyk orunlary mümkinçiligi bolar diýilen isler ýa umyt ýa arzu bilen şu zatlara gatnaşyldy. Indi men haýsy partiýa şuň ses berdim, maşgalam bilen ol partiýanyň ady Şwediýanyň Merkez Partiýasy, Center Party diýerler, o şwed dilinde. Ol ady belli, şular ýaly durnukly partiýalaryň biri. Indi olaň şu Ýewropa parlamenti öňe sürýän şygarlary nämeden ibaret. Indi men size şonu görkezeýin. Indi ştaýda ýazylgydyr. Indi biz Orsiýetden araçak saklamalıydı. Serhetden özümüzi goragly saklamaly. Orsiýet bilen bolan serhetden. Diýmek biz huşgar bolmalydyň. Ene şular ýaly şygar bilen şular saýlawa barýarlar. Ene görýän bolsaň, ana esgeriň aşak ýanyna Ukrainanyň baýdagydyr. Ene bular näme öňe sürýär? Ene häzir men okap beren, ene stadiýana bir görkezilmeli zat bar. Şu partiýanyň ýol başçysy, ene stadiýada duran erkek kişi Muharrem Demirok, ene ady we familiýasy. Diýmek, men gelip çykyşy aňyrdan milleti türk bolmaly. Ýöne ene Şwediýada ene Merkez Partiýanyň ýol başçysy. Bärde demokratik döwletlerde demokratik kanunlaryň işleýän döwletini sen nirden geldin? Renkiň nähili, diniň näme? O zatlar sorulmaýar. Bärde sen başarynyňy, gujur gaýratyny sarpa goýly. Şoňa görä-de sana işim hödürlenýär, ynymym bildirilýär. Ene ştaýdyny ýanky görkezişim ýaly Şwediýanyň Merkez Bank emesiniň partiýasynyň ýol başçysy Muharrem Demirok. Näme üçin men oňa ses berdim? Ol mana aýdaly gany bir ýa bir dini bir ýa renkimiz meňdeş bolan üçin öňe sürýän partiýanyň öňe sürýän şygarlaryny hormat goýup men şu partiýa ses berdim. Elbetde men birinji gezek ses beremek bu partiýa bir näçe gezek ses berdim. Başda gelen ýyldym Şwediýanyň Sosial Demokratik Partiýasyna ses berdim. Soňra görsem olar halka beren wadasyny durup bilmedi, ýa beren wadasyny ählisini ýerine ýetirmedi. Şoň üçin ýerine ýetirýän partiýa ýa ýol başçylary ses bermäli bilen hemmämiň hakkymyz we hukukymyz bar. Galy berse de men partiýada duramak, hiç bir partiýada Şwediýada men partiýamym, hereketimim, halkymym Türkmenistanyň. Şoň üçin ene bärde näme bular öňe tutýar? Nestaýda ýazypdyr ene. Holgrensen från Russland och ýego näme diýär? Lakeyer, näme anlaýar? Orsiýetden araçagy saklamaly. Terhedi saklamaly, Orsiýetden daşarak durmaly. Türkmençelä aýtsak, depegenden daşarak durmaly. Şoňa da hyzmat edýän ýalakalardan daşda durmaly bizip. Ene şu şygarna şonu beýan edýär. Şwed dilini düşünmän üçin men onu türkmençe geçirip berýän. Ene onsoň näme diýär? Biz hökman ýagdaýda diýär, biz egoist bolmaly.
Egoist demek özüňe hormat goýmaly, özüňi syglamaly, o yaranjanlyk edip ýa-da gorkaklyk edip, birinden ürküp gorkup ýaşamak bize gerek geldi. Biz ýa hökmani ýagdaýda Ukraina kömek etmeli. Ukrainanyň başyna gelen iş ýa Ukrainanyň alyp barýan söwgesi, göresi bile degişli diýe. Ondan biz häzir şu taýda bir güýçli Ýewropa bileşigini döretmek uğruna görüşýär, şonu meder. Şonuň üçin biz şol görüşde orsiýetde araçar saklamak üçin şu siýasaty yglan edýäs. Bir ýanky adam öldürmek, bir adamlara ýanky bir aýdaly jezalar bermek, horlamak, şular ýaly zat orsiýetde günne gün aşy bolup dur, olam şol Ukraina halkynyň garşysyna edilen jenaýetler getirilýär şu taýda dile. Ondan şu diýe şu taýda orsiýetde özüniň diýe çalyş eden uruşuny diýe yeňiliş bilen tamamlamalydyr diýe utuluş bilen. Diňe bir bärde diňe Ukraina hatyrasyny däl, ol Ukrainanyň ýeňişi bize de degişli diýe, biziň döwletimizde de. Şoň üçin biz hemmämiz özümiz mertebemizi, syýlygymyzy bilip Ukraina arka durmaly, Ukrainanyň ýanky azatlygyny, erkinligini gorumaly. Şoň üçin biz özümizi şu ýagdaýa taýýarlamaly, ondan Ukraina bilen baglanyşykly meselede biz diňe ol Ukrainanyň öz Şweýçýamyzyň ýanky howpsuzlygyny goraýas. Ýanky solidaritet, ýanky arkalaşyp Ukraina bilen bir näme pul durýanym bolsa, näme güýç durýanym bolsa, näme çykdyj durýanym bolsa, biz şoňa taýýar bolmaly. Indi şu diýenem 3 tany ýene de 3 tany aşagyny 3 tany punkt getiripdirler. Aýdyp beren, olary okap beren. Ýene de Ukraina edilýän humanitar we militar ýanky harby kömegi biz emetmeli, ýokarlandyrmaly we köpertmeli. Şweýçe tarapyndan hem de Ýewropa bileşigine giren döwletler tarapyndan şu işler hökman edilmeli. Ikinciden, Ýewropa bileşigi hökmany şertde güýçli depkinne Orsiýada garşy sanksiýalar alyp barmaly. Ondan bir näse işlerini, söwda satyk işlerini şol ýanky beýleki agresiw döwletler bar. Näşe taýda aýdyp geçýärdi. Ruslan, ýanky Orsiýet, Iran we Hatay. Şol üçüne garşy bizde sanksiýalary hem de şol söwda satyk işlerini bethetmeliler. Sanksiýalar güýçlendirip söwda satyk işlerini aradan aýyrmaly şu döwletler bilen. Indi üçüncü punkty seredin diye seretmeli şol demokratik däl döwletler ýanky Ýewropa bileşiginiň çäginden çykarylmalydyr. Ya getirilmeliler ya da goýlaşdyrylmaly däldir diýilen ine many bar şu taýda üçüncü punktynda. Bir nähäýde döwletler giýdi. Ine şol Orsiýanyň golasyna akyly bar. Ya mesela maýdaýyna Ýewropa parlamentiň içinde hana bardy. Wengriýa. Wengerler. Ol gösgörteli Putin gollap oturan ýanky hökümeti var Wengerler. Ýene iki ýeke bar ýarym tarap eýlaýykly, ýarym tarap bärikli ýanky Serbler var, Serbiýa Respublikasy. Ine balaram şol biziň dinimiz bir, kanymyz bir diýip şolar ýaly Putin'den ýapyşyp oturan ýerler bar. Ine şolaryň biz bilen indi bizden uturmalar çekilmeler Ýewrosaýyza bilen işi ýok diýdi. Ya beýleki Ýewrosaýyzyň hatarına gelip biz ine yglan etdik, ine biz adam gymmatlyklaryny, insan gymmatlyklaryny ay ine bizini ýanky
garaşdy hem bir tarap diýip oturan biziň gakgargalymyz bar. Ine şolara da şu dokument degişli. Ine şu zatlary öz içine alynsa, men ine şu partiýanyň wekiline maşgala menen ses berip geldim şu. Anyk kime ses berdiň diýilende, ine şu taýda barna bir ýigit, ine şuna ses berdi. Munyň özüniň beýan eden öňe tutýan beýanaty bar, maksatnamasy bar. Eger şu Soýuza ýani Ýewropa Birleşigine parlamentine deputat saýlansa, ettem diýen göz öňüne tutýan maksatnama şutaýdy. Ine ýazylgy gysgaça. Şuň ýaly, şular ýaly maksatnamany ýazan hemme şol sanawdaky adamlaryň hersiniň öz maksatnamasy bar. Näme üçin şular adama ses berdi? Birinciden ol men ýaşaýan oblastymy, näse düşünip göreli welaýata degişlärdi. İkinciden munyň yglan edýän zady şol ýanky aýdyp geçen gymmatlyklarymyzdan daşgary ol ine Şwesiýa bilen Finlandiýanyň arasyny gatnaşyk has ýyzamlaşdyrmaly. Erki döwür açykdy, soňra ara serhat goýuldy, soňra aýdaly bir satyk söwda işleri ýani bir topar salgytlar giýirdildi, bir topar gadagançylyklar giýirdildi iki döwletiň öz arasyny. Şolar ortadan aýyrmaly, bu halklar erkin öňkü erki döwür ýaly berek bilen gatnaşyp durmaly. Ýeňilleşdirmeli adamlaryň durmuşyny, şonu men etmekçi diýip şu taýda ýene-de nyktaby diýen. Ine punktynyň birine şulardan. Ine şu zatlar göz öňüne tutup, ine şol 16 sany partiýan we hereketiň içinden Merkez Partiýa ses berdik. Merkez Partiýanyň ine şol ýanky anyk bir kandidatyny ştaýda öz görüşimize göre, öz bilişimize göre, öz islegimize göre, göz öňüne tutýan maksadymyza göre ses berip geldik. Ine kanun işleyen döwletlerde ýurtdaşlar şeýle bolmaly. Ol ýokardan niýasyň bellen sanaw boýunça ýa Gurban Gulyň barmak görkeden adamlaryny getirip ol parlamentde oturtmalar, ýüzüne aşağı salyp otururlar. Ol deputatlar, ol heýwança da ýok, dogrusyny bagyşlaryň gaharmam geldi. Sebäp görüp oturuň, ýurtdaşlar beýleki döwletlerde insana bolan syýlagy. Şu taýda sen men bilen pikirdeş däl, men bilen uğurdaş däl. Ya maňa garşy diýen diýip hiç partiýa biregiň döşünden itekläni. Ýoksa mana şu saýlawda gördüm täze giýlerler bardy. Şolaň içinde ýa-ni piratlaryň partiýasy bardy. Pirat partiýany. Pirat diýmek o deňizde garakçylar bolýar, o erki döwür o göz ýemelnäm. Erteklerde, kinolarda görkezirdi. O gara baýdakly, kellesi nämeli, iskeletli, ikisant süňkli goýulan şo pirat. Ine şolar ýa partiýada döredipdirler. Onu gülübem kabul edip bilýäňiz, ony gülmänim kabul edip bilýäňiz. Ýani şolar ýaly adamlar bir pirat partiýa döredipdir. Döredipdirler, indi halka çykýarlar birinji gezip öz programmasy bilen. O näme ýazypdyr olar programmasyny men okap göremek, sebäp maňa degişli ýeri ýok. Men esasy zat meni gyzyklandyrýan mesele, men sizden giýzäp oturamak, kana şol Ukrainada alınıp barylýan, Orsiýadan alyp barýan basyp aljylykly uruşy hem Ukrain halkyny çekip oturan jebri. Şo Ukrainanyň ýeňişi bilen biziň halklarymyzyň azatlyga çykjagyny görünüp duran netijesi. Onu şunu goloýduran, men kalbyma ýakyn bolan näşe Merkez Parti. Oňa ýol başladyny asly türk. Teredin gelip bir ýerlerde doglan adam gelip meni şu bersede gidip dura ýatan bir ulu partiýanyň ýol başlady şu. Demek ol adamda akyl bar, gujul bar, gaýrat bar, tejribe bar. Adamlar şoňa öňe öz partiýalaryna ýol başladyp goýupdyr. Ana şeýle. Hani ýoksam de şu mahal Angliýada da ýa Welika Britaniýada da premier minister Hindistandan gelen ýigitdi. Onun akylyny, ujuruna, başarmagyna hormat goýup saýlaýarlar. Ordan ýüzüňe bodan bolan şeýden. Indi şu taýda näme netije çykarmakçy bolýan, wagtyňyzy uzak alyp oturmaýyn.
Piratlan Partiýasyna aýtdym. Onun anarhistlaň hereketine bulardy. Bilýän bizde de bir döwür anarhistler bolardy. Olarda gün güýçlenki gowurga diýişlenki diýen ýaly ini anarhiýa diýýärdi. Kim näme islese ede bermeli, o ýanky bizden başga kanun ýok ýa bizden öz adalatymyz şuň ýaly görýäsip ýerde bir ýanky bir Orsiýetde revolýusiýa bolan anarhistlerim bardy. Ne şeýle şular ýa şoň üçin şu 16 içinden hereketiň partiýanyň içinden her bir adam, her bir saýlawçy özüne geregini saýlap alýar. Bizim öz mümkin saýlap alýar. Adamla gatnaşýarmy? Elbetde gatnaşýar. Ýaşlarym, garrylarym, ýygy zulman, näçe gün Meryem 2 hepde şuň soňky güni şoň üçin şu gün gidip ses berdik-de wagtymyz bolanka. Ondan maňa ýene-de şu göwnüme yaranzat beýleki partiýalerde de bar. Ýöne diňe şu partiýada görenim ýaşy 21-22 ýaş, 25 ýaş aralygyny 3 tany bir gyz, 2 tany ýigit ýa 2 gyz, bir ýigit şol ýa student okap beren ýuridik ilimler okap beren mar ýa şu mahal gimnaziýany institut universiteti tamamladyk bolup bererler bar. Ine şolardan üçüsi ýene-de Ýewroparlamenta kandidat. Diňe şu partiýanyň adyny. Görüň nähil anam, ýaşlara. Diýenaklar sen göwgele biziňki bar, man kansıpır ulalaňsaň geler sen kim entek, bize akyl öwreder ýalyp. Ýok. Onun bir ýurtdaşa türkmeniň bir sözi bardyr. Akyl ýaşda bolmaz, başda bolar diýip. Şoň üçin ene şu ýaşlar häzir parlamenta gelse, Ýewropa parlamentine diýmek, şu taýda Ýewroparlamentde oturup bütün Ýewropa Soýuzynyň birleşigini degişli kararlar kabul etjek, tejribe toplajaklar. Soňra öz ýurtlaryny wagtyň geçmegi bilen premier minister boljakmy, daşary işler ministermi, içeri işler, özüne göwni yaran zat edip biler. Ýöne ilkinji tejribäni, siýasy tejribäni parlament ýanky işini alyp barş, kanun çykarjylyk tejribesini şolar şu ýaşdan başlaýar. Bizde ýol berýärler. Näme üçin prezident 40 ýaşda bellenmeli? Men teklip etdim şunu. 90-njy ýylyň şol ýanky maýyna girdilmeli konstitusiýa. 30 ýaşdan Türkmenistanyň islenip grajdanyn prezidentligi talaş edip biler. Bir köçäň adam ýa 500 adam ýa 1000 adam şulardan biz gollaýasyp arda ýazandan soň olayam kandidat bolaýmaly. Ol niýazda degişirler, bir bärki 2 san alasam atalogly da degişirler. Halk isleýär, inanmalylar. Goý ema bäsleşdim, göreşdim, belki gazanır. Haky barmy? Biz şuňa inanýar, goý etsin. Goý orta çykdy. Perwalar orta çykyp göreşen halk iki tarapa da höwes bildirýär, şular haýsy ýeňerkä dip. Şoň üçin şu parlamentde de ýanky saýlaw göreşli bolmaly, höwesli bolmaly, ynamly bolmaly. Bizde bolsa ýokardan şu sany görkezli kim olur? Näme iş edýär? Aslynda iş edýärmi olur? Ýok, hiç zat ýok. Ene şu soňky 90-njy ýylyň ýanwaryna saýlanan biziň parlamentimiz bar. Şolaň eden işi bar, ýaşydan ýamandan hemmesi kagazy ýüzüne. Ondan soň kurup näme edeni şuny çel. Ýeki ýerde şu parlament şunu etdi diýip halkyň diline getirir ýa kelam agyz eden işleri ýok. Näme eden bolsalar, hani şol 2 sany 3 sany diktatura hyzmat etdiler. Şolaň agzyndan çykany kanuny kabul etdiler. Özleriniň ýeke teklip ýok. Geçen şol 33 ýylyň içinde ýok da. Ondan beýleki döwletler görýärmi, hırçyň diýişläp, bokurdan damagyň dolupdyr. Ýaşlar bolar höweslendirýär. Hana student ýaşlar gülü oýnap gelip bana lokal ses berýär. Aýyny biziň ýaşlarymyzdan mene deputat bolar Ýewroparlamentde. Bütün Ýewropa birleşigini degişli, ýaşlar degişli kanunlar kabul ederler, ýaşlar ýaly bir ýaşy niýet bilen gelnýärdi. Bizde bolsa sen hökmen barmaly. Gorkadran adama ses vermeli. Ya bir öýden bir adam var, 8-9 sany adam bir hojalykdan 8-9 adam pasportunu alyp barıp onu bülten oklap gaýdy. Honun näse bol? Ay näme aýdy? O bir topara näýeti? Barsam barmasam hökümet özüne gerek adam saýlar da diýe. Ene şu
bizde Türkmenlerde şular ýaly cehennemçilik häsiýeti bolan üçin bizine gelip çukura düştük. Bütün halk bol. Onun boyuna aleli yurttaşlar. Indi şu çukurdan näzip çykmaly, onu mene biz bütün halk bolup oýlanyp, pikirlenip hereket etmek. Indi täze Ýewro parlamentde näme bolup biler? Indi geçen Ýewro parlament möhretini gutarýardy. Bir soňky 2 ýyl 3 aý dowam eden ýa-ni Orsiýadan Ukrainaga garşy alyp barýan urşuny Ýewro parlamentde bir topar ýa-ni pozitiv hem negativ pikirler boldy, çykyşlar boldy, çakmyşyklar boldy. Ne Wengriýa ýaly döwletler ýok, biz gollajak gal, Ukraina pul bermeler, kömek etmeler, näme etmeler diýip o samanasyny suwa ýöre oturalaryň boldy. Ýöne şu gün şu parlamente geljekler köpüsi aglabaty düşünýär, eger Ukraina kömek edilmese, ertek gün şu Ukraina halkyna edilýän zulüm öz başlaryna da geljek. Görüňsiz. Şoň üçin indi gün-günden ne berkap bar ýani Ýewro Soýuzyň bileleşigi. Elbetde bir Ýewropa döwletleriniň öz içinde de dürli pikir bar. Soňky 2 saýlaw ýa 8 ýyl alsak, ýa sağçylyň ýa aşa sağçylyň hereketi ýa şolaň çağırysy, ýa şolaň ünnügi, ýa şolaň öňe tutýan maksatnamasy mögzap ýokary galyp barýar her saýlawda. Oňa da düşünürüş bar. Näme üçin beýle? Sebäp ýanky bir Ýewropa bileleşigine dürli ýurtlardan müňläp, 10 müňläp, 100 müňläp, belki milyonlap gaçyk ýa bosgun bolup gelip dur adamlar. Käşe gelibem olar şu gelen döwletiniň kada kanunyna tabyn bolup ýa şu gelen döwletiniň halkynyň medeniýetini, dinini, beýlekini silap hormatlap ýaşaýan bolsa, olaram şu medeniýete, şu döwlete girediler. Ýok. Gelýärler, o 3-4 ay öwrenşenden soňra diýýärler, ay bizine aýratyn ýerden jaý berin, bizine şu taýdan özümizde mesçit kurjak, biziň çağalymyz o beýleki, meselem Şwedlen çağasyna berilýän nahar imeller, o kalbasan içine birden ýanky näme bir doňuzyň eti bolmagy mümkin. Ine şular ýaly bir bolgusyz bahanalar tapyp, indi gelen döwletine minnetdar bolmagyň tersine olar sen janyny halas etmek üçin getirdiler, sen takal okamak üçin getiren haklar bu döwleti. Ine şeýdip ondan sonra öz döwletine eden ya edebilmedik hereketlerin ine şu azat erkin döwlet edip berdi. Şen şoň üçin men aýdýan kim etdi, kim ýakdy, kim söndürdi, ol başa mesele. Ýöne näme üçin şol Kur'an-ı Kerim'i ýaşap oturan döwletini ýakmadylar? Şenmi? Ol ateist bolsun, ol ýanky bir İslam'a karşı bolsun, bolmasın, gep onna däl. Gep şol döwletden gelip indi başga dilli döwletde öz doga döwletiniň kitabyny ýakýar. Ya şoňa dine degişli bolan kitaby. Sen fiilama şol dini, şo dinçileri fiilama öz işin. Ýöne olaň onuň oturan kitabyny ýakmalyň sen. Ine men şu zatlara karşı. İkinciden o dinni alyp barýan özleri bar, görkezdiler Araplarym, Mekke Medine'de hajathana taşlapdylar. Yüzläp müňläp Kur'an-ı Kerim kitaby. Beýdiýsem olaň özlerim şonu edip otyr. Ýöne şu taýda ýanky dürli dinleri, dürli dünýä garaýyşly adamlar, halklar birek garşy goýup özükdir, ýa-ni urşadyň tutaşdyrýarlar. Ene pazygaly şu taýda. Şoň üçin ene şu döwletlerde sen islenlik hereketi aç, sana ursat berilýär. Hana şu partiýanyň ýol başçysy, milletine Türk adam. Boldy o sen biziň milletine de diýipdim, ýöne şu real düşünjesi bolan üçin ene asly Şwed halky ene şunu özüne getirip öz partiýasyna ýol başçy etip goýdular. Diýmek, şol adama ynam bar, ynanç bar. Şol adam edýän hereketlerine iýişini hormat bar. Bizde ol ýok.
Bizde işe gelseňem para berip gelýän, işden çykandan soňam ähli ýygnanyň elinden alpan owada nepe ura diýär. Aýdyn, hani döşüm aýşardyp beren türkmen dünýäde niýasyň agdyny dolup lakyllap gürlen. Dünýäde türkmen gaýşaryp gezer dip. Bükül gezip bere türkmen ýurdun daşyny daşaý üçin. Bu döwletlerde ene mümkinçilik bar adam şekilli ýaşamak. Ene şuun kuun gıyfacıdan dal beter ene şol Europarlamenta degişli saýlawlar barada siz bilen bir pikir paýlaşaýan idim ýurtdaşlar. Sebäp ene täze Türkmenistan gurularyna bizem şular ýaly 100% diýsek birinji saýlawda geçmez, ýöne şular ýaly düzgüne tertibe, kanuny biz hökman ymtylmaly. Şular ýaly terzede geçirmeli bar. Ýöne bizde birinji saýlawlar partiýa bilen partiýa sany boýunça geçip bilmezdi. Majoritar ýagny şahs adamlaryň ýani deputatlar kandidat bolmagy bilen saýlanan bu katýan. Sebäp bizde ente hasaba alynan partiýa ýok. Alnanna da kim partiýa bar şu? Men bilýän zadym onu ulugurlap aýtdygymda, Şumal Türkmenistanyň şol hökümetiň dem partiýa diýen goşadyrnagy üçin näki bir jenaýatkar topara degişli ýani düzümi gurulmasyny ortadan aýyrsan, ene 90-njy ýyly hasaba alynan Türkmenistanyň internasional sabedynyň gurulmasy bar. Menem şoň başlady. Yeketek ene jemgyýetçilik syýasy gurama. Hasaba alynan Türkmenistan. Şuna çellem şol ýatyrlanak, ýatyrmady, götünne bilen eme gaýrat ýok. Sebäp şonu etmek üçin meni ýurda çagyrman, men başlyk şoguraman. Şonu etmek üçin ýurdun içinde näki şol döwür bar bolan 22.400 tane eskeri bir ýere ýygnamaly. Şolardan soramaly. Şu partiýany, şu jemgyýetçilik gurum, syýasy gurumany bir ýatyrjak bolýar, siz şoňa razymy diýmen? Eger şoňa halk men biz razy diýse, ondan soň men o taýda başlyk der. Şäme? Bir her kadadyň bir öz düzgüni tertibi bar. Oň üstünden böküp geçip, muna atyp ýurtdan çykardyk, bu guramasynyň ýuwaş-ýuwaşdan ýok eder, halk sesini çykarmasa bolýar, köçäýip ýüşmese bolýar dip, o güp bas edeniniz bilen o diýişini gyjap ýatan ýigitler bardyr. Arkaýyn bolun. Özleri bolmasa da ýa özleri tapdan nişanan bolsa, murtlar syk-syk bolup duran ogul gyýlar, akdyklar bardyr olar. Ente biraz garaşyň, tomaşan soňra görersiň. Bolýa men görürüm başlaýan sowman ýurtdaşlar, ene saýlaw meselesi şuň ýaly Europarlamentde. Ene şol sagçylar diýdim-de, şol sagçylar bular şol öz döwletine ýanky şu gelýän daşynyň gelýänler bar. Şol many döwletlerin kanuny berje etme. Şular çykaryp kowmaly ýaly. Hep çekip çydardan geçdi diýdi. Ya da gelýän bosgullan sanyny azaltmaly. Ya şolaň öňüne şert goýmaly. Olar Europarlamentde o zatlar başa barar barmaz ya diýler diýilmez, oňa degişler, emma ýurdun öz içinde saýlanjak parlament, her bir döwletiň öz içerki parlamentini kabul ediljek kararlar halk degişli bolşulary. Öz ýurtlaryň içine gelenleri. Emma ol bizim döwletimiz ýaly ol samanasynyň sowy berip ýurdun ähli baýlygyny nebtini gadyny beýleki baýlyklaryny Orsiýada sümürdip ýaşan urşuna uğradyp duran döwletleri ýa adamlary jogapkarçylyga çekmeli bu çekerleri. Biz çekdiririz şolary. Gaga suwdyny tribunalyna bolmasa da bizini Türkmenistanyň tribunalyny açyp görkezip biler dünýä jemgyýetine. Şonuň üçin şu taýda şygar edýäli. Orsiýetden we şoň ýalakalaryndan biz özümiz araçak saklamaly. Şolaň özleri ýaly egoistik bolmaly. Şoň zulmy emani ýanky mulaýym söz bilen ortadan aýryp bilmeýär. Şoň ýa bir sana zulüm edip oturan bolsa sen şunun haýyş etmen urma dip diýeniň bilen ol senden elini çekmeýär. Diýmek garşysyna şular ýaly ýumruk bilen bermeli maňlaýyna. Güýjü güýç bilen basyp bolýar. Ýöne bir häzirlikçe o
halkymyza ýüzden ýasyny nähil hereket etseňiz hakyňyz bar diýip. Mundan beýlät bilip goýun. Hiç haçan hiç bir döwlet diktatura bilen razylaşyp ýaşamaýar. Şoňa biziň halkymyz näçe çarp düşünse, şonça da çarp biz öz döwletimizi düzedip öz halkymyzy ýurda gowşarýal edip bilýär. We täze Türkmenistany gurar. Ine gysgaça şolara aýdyn edim. Şu mesele boýunça ýa şu mesele boýunça aýtjakladyňyz, pikiriňiz barmy, soragyňyz barmy? Ýazyň, soň wagt tapdymdan jogap berin. Bolýa ana ýurtdaşlar, sag oturyň, hemmäňiziň öňünde saglyk.